Tailandda gije obşitde sygryň sesi gelýär. Sygyr diýip dur. Ýaponiýaly oglan bar, ol aýtýar, sygyr däl diýýär, gurbakga diýýär. Men görmäne çykdyk ony. Sygyr diýýär, ýok, gurbaga diýýär. Oh, no way. 100%. Look, I explain you. It's the I'm the hunter of frogs, bro. Believe me a little bit. Yes. Point. There is no cow here, right? So it's, it's gotta be a frog. Mo. Is it reproductor? I will die. No, they, they don't have. Mo. Mo. Ah, try this voice. Open this voice. There is nothing. Maybe more there or more down. Mo. Let's go. Maybe you need to go to the pool. No. Well, let's go back and in at 3 at morning we will get up and find this frog, okay? Where are you hunters? Ýa ses şu taýdan gelýär. Serediň se şu aralykdan gelýär. Bärigem sygyr sygmajagyna görä gurbakga diýip düşünýäs. O ýaponiýaly oglanam görkezdi wideosyny. Sebäbi ses şu taýdan şu taýlardan bir ýerlerden gelýär. Haýran galaýmaly üýtgeşik gurbaga görnüşi diýýär. Biz gelýäsem welin sesini goýýar. Serediň şu taýdan gelýär. Gorkýanam ellemäne bir zat çykar öýdüp içinden-de. Wow. Ýaly gurbaga. Taýak aldym şeýle görmäne. Şu taýlardan gelýärler. Gelýäsem oň sesini goýýar sebäbi bilýär. Suwuň içindedir-de gurbakga. Hakykam gurbaga eken-oý. No way. No way.